Şu 2022-nji ýylyň 26-njy maý hepdeniň 5-inde. Gepleşim temasy şu Iksan watan düşmany Atol, Iksan narkoman Berdimuhamedowlar Türkmenistanyň taryhynda iň ýigrenç, iň erbet adamlaryň biri bolup Türkmen halky tarapyndan ýigrenilip, Türkmen halky şulara gargap ýa-da Türkmen halky şulary öldürjek bolýar. Ine gelin şu hakda biz gurrun edelim. Gurrunları başlamakak men ine ýanymda meniň bilen bizim watandaşymyz Miraly ba ine men şoňa söz berýän. Salam Miraly, hoş geldiňiz bizim kanala. Aleykümselam, salamu aleyküm izleyiciler, aziz Türkmenistanlılar. Ağzı bir utanrı bir bilen devam ediver ali Murad ağa. Bolýar. Hormatly watandaşlar, biz gepleşigimize başlamaka bizim watandaşlarymyzdan gelen habarlary terit geçelim. Sizin bilişiňiz ýaly, şundan bir näçe gün öň Farhadyň kanalyna Kerimow Yusuf diýip bizim watandaşymyz çykdy. Şo watandaşymyzyň agyr ýagdaýyny men bir beýan etjek bolýan sebäbi şo ýagdaýy beýleki bizim watandaşlarymyza meňzeş we umuman Türkmenistanyň içine bolyp geçen zatlary we Iksan narkomanyň Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistanyň düzgünlerini paraxola geçirip şo ýagdaýyny düşündirer ýaly men size şonu beýan edeyim. Gelin iýligler şo problema seredenim. Kerimow Yusuf bizim watandaşymyz Türkiýede işläpýär. Şol onuň garyndaşy ýa-ni ýakynda ýok. Şoň garyndaşyny jaýlady görgürli 3 gün geçmäke, 3'üsini vermäke onuň ejeti aradan çykdy Türkmenistanda. Türkmenistanda ejeti aradan çykan soň şol oglan öýüne barp bilmeýän, köp wagtdan bäri ejetini görjek bolup 9 aýdan bäri öýüne barp bilmeýän kösenip agyr ýagdaýa düşdi. Ýöne taryh muňa bilen tutulmady. Gelin başta biz ýanky Farhadyň kanalyna çykyş eden Kerimow Yusuf'u dinlep görelim. Şo näme diýär şol oglan? Bugünkü çıkışımız önden bizim şu Mert oğlanımız, Mert yiğidimizin suağımız ile birlikte bizim bugünkü çıkışımız vatandaşlar hem kıssalı hem inançlı. Yani Yusuf ağamız geçen çıkışında öz ecesinin suratını görkezipti ve ondan son aradan az vakit geçip Yusuf ağamızın doğan olan ayrıldı. Berdi'de Türkiye'de Ayal doğan olan ayrıldı. Ve Ayal doğan olanın üçü geçip geçmerkede Türkmenistan'da şu suratta görkezen ecesinin vefat edenliği hakkında bir haber aldı. Ve yine buraya Yusuf ağa size vatandaşların adından başınız sağ olsun diyez. Ve Yusuf ağa söz sizde özünüz genişleyin. Nemeler oldu şu an çıkıştan sonra bir baştan ayıp verseniz. Selamünaleyküm vatandaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Ben bugün dün enemi kaybettim. Enem gitti. Bir hafta önce emeklimin kızı gitti. Ama bugün de akşam enemi toprağa verdim. Ben kaç defa yüzlerden konsolosluğa gönderin beni gönderin, yapın, etme, enem keser dedim. Enem yağlayı ağır dedim, vermediler. Bana sahip çıkmadı konsolosluğa. Ama bugün gittim konsolosluğa diyor, başın sağ olsun. Senin başka bir diyeceğin bir şeyin yok mu dedim. Ağam dedim. Ağam dedi, biz dedi, ne mi dedi. Biz gelecek dedi, var mı dedi, mesela. Dedim tamam dedim. Çıktım yılladım, geldim ben. Yine enem yatardı pasyelde ve eneme öldü gitti. Ben Türkiye'de kaldım. Bir oğlu ben. Ne kızı var, ne ülkesi var, ne bir abası var Yusuf'un. Yani tek başıma. Ben enemin üstüne bir kısım toprağa atabilmedim. Benim enemin ölen sebebi hükümet başta oturan gitmiş demiş. Benim enemin bize oturan yerim adresimizden.
Hormatly vatandaşlar, gelin biz öz gepleşigimizi dowam edelim. Men aýdyşym ýaly, men size şu videony görkezdim. Sebäbi şu videoda ýa-ni bizim vatandaşymyz YouTube'un ýagdaýyny biz seredip geçelim. Men YouTube bilen habarlaşdym. YouTube maňa bir näçe gezek jaň etdi şu gün ýagdaýlaryny düşündirdi. Şu taryh şunda durmady. Ünsürüm. Türkmenistanyň grajdany Kerimov Yusuf bizim doganymyz. Türkiýe gidip işler, eşek ýaly işler, şo ýerde gazanan pullaryny Türkmenistana iyi verip, ejetine, doğun arnaşlarına iyi verip, Türkmenistan'ın iki sany narkomany, Türkmenistan'ın iki sany düşmany, halk düşmany, ata oğlunun etmeli işlerini, Türkmenistan'ın halkını saklap, sosyal problemlerini, çözmeli zatlaryny Kerimov Yusuf Türkiýede gidip çözüp, şolara pul verip, şol Türkmen hökümetiniň ýolbaşçylaryna derek, öz doğun gardaşyna pullary berip, bolmasa Türkmen hökümeti şol sosyal maddi ýagdaýlaryny, hal maddi ýagdaýlaryny halkyň saklamaly. Şolar bu boşlaryny ýerine ýetirmän soň bu görgüli Kerimov Yusuf Türkiýede gidip eşek ýaly işläp pul geçirmeli boldy. Ünsürüm. Türkmenistanyň hökümetiniň jogapkärçiliğini götürüp Türkiýede eşek ýaly işläp onun ejesi Lukmanyň sebäbi boýunça ýa-ni 9 ay mundan ozal koronavirus keseline sanjym edilip, kesinine karşı sanjym edilip, 9 aydan beri yaraman yatıp paraliş bolan ejesi günle jaňlaşyp ağlap ýagdaýyny düşündirip, bul Kerimov Yusuf bizim doganymyz Türkmenistana bar bilmän ýollar ýapyp bolan soň kösenip şu güne düşdi. Ýöne tarih mundan oturmady. Şu gün saat 18'den soň Kerimov Yusuf'un öýüne barıp, ýa-ni entek 7'de geçmekkä JET'in ýa-ni Dom Pravleniýanyň Türkmenabad şäheriniň 2-nji mikroraýonynyň Dom Pravleniýasynyň ýolbaşçysy häkimlik bilen öýüne barıp 40 geçinji garaşýar. Soň sizin kwartiraňyzy eliňizden alýas diýip aýtdylar. Kerimov Yusuf daşynda Türkmenistanyň daşyny bolup, Türkmenistana bak bilmän soň onuň günäsi ýok. Kerimov Yusuf adam öldüren ok. Kerimov Yusuf cinayet eden ok. Gaýtyp Berdimuhammedowlaryň jogapkärçiliğini ýerine ýetirip, onuň Türkmen halkynyň sosial problemlaryny çözüp daşynda işleýär. Indi ünsürüm. Bizim doganymyz Yusuf Türkmenistana bar bilen ok. Şu pursatdan peýdalanyp, paraxor hökümetiň wekilleri öýüne barıp muny şantaj edip kwartirasyny alıp başga birine satjak bolýarlar. Ünsürüm. Şulardan propiskada dur. Tölegler tölenip dur. Elektroniýa tölenýär, suwlar tölenýär. Kerimov Yusuf Türkmenistana kwartirasyna ýerip paraxorlyk eden ok. Ýa-ni beýhepçilik eden ok, ara geçip goňşulara adal beren ok, düzgünleri bolan ok. Onun enatasynyň bütün ömrüni ýaşan kwartirasyny, özüniň ýaşlykdan bäri ulanan kwartirasyny elinden alıp şonu başga adamlara satjak bolup hereket edýär. Bu adama Türkmenistanyň hökümetiniň jogapkär işlerini çözüp, Türkmen halkynyň sosial problemlaryny çözüp, Türkmenistana pul berýär. Şo pursatdan peýdalanyp, şoň ýoklugyndan peýdalanyp bolsa Dom Pravleniýa Türkmenistanyň hökümeti Berdimuhammedowlaryň topary şoňa ýerде Dom Pravleniýa hökümet işgärler. Häkimlik muntala öýüniň kwartirasyny alýar. Şoňa 40'na çeli 40 ýyl geçinçe gelsin goşlaryny alsyn diýär. Bolmasa köçärin diýär. Ünsürüm. Hany adaletlik? Hany hekim? Hany prokuratura? Hany şo ýerdäki Türkmenistanyň Lewap ýa-ni welaýatynyň MHM'si, polisiýasy, prokuraturasy, hany baş prokuror? Türkmenistan baş prokurory? Hany adalet ministri? Hany polis ministri? Hany MHM ministri? Hany milli lider? Özüne milli lider diýen narkoman nirde ol? Näçip ol Kazana gidip o ýerde bir topar ýa-ni Rus adamlaryna söz berip, olary kömek edip, hyzmat edip, öz halky agyr bolýarka.
Bizim vatandaşımız bir doğanını, bir garnaşını jaylap, ikinci, üçü geçmekə ecerini jaylap durka, onu kömek etmem, orsa da gelip söz verip, yani ol narkoman o yerde bir topar Türkmenistan'ın behviyini yitirip, Türkmenistan'ın pullarını yitirip diyor. Beyleki idiot, kiçi narkoman. O olsa birliğin Putin'in yanı var, Türkmenistan'ın behviyitlerini ve Türkmenistan'ın yani Türkmenistan'ın hemme behviyitlerini satya Putin'a. Putin'in ayağına yıkılıyor. Bunlar şeyle var iki tane idiot, siyasatta polni nol. Putin yıkılıp diyor, yılın sonuna çel yıkılıyor Putin yok eyyem. Yıkılıp duran adama barıp ayağına yıkılıyorlar. İki olup. Nemçi? Sebebi bir idiot. Türkmenistan'ın parlament vazifesini, yoluşunu, vazifesini uğurlan, özüne milli lider atlandırıp, özüne kliçka takıp, arkada deyip yören bir haramzadı. Bütün ömrü Niyaz Paka elini uşap giden adam, inni şol parahodon bolun, elini uşap yören beylekleri hiç siyasatı bolman, prinsipi bolman, adam şekil bolmadığı adam, Türkmenistan'ın bütün halkın, bütün edirmen adamların yol boşluğu olup, öyle onu prezident koyup, ikisi bile Putin'in ayağına yıkılıyor. Türkmenistan'ın behviyini satıyorlar. Şu vakitte bizim halkımız Türkiye'de ölüp dur. Ölüp gidip oturuyor. 2 yıldan beri Türkiye'deki ve Orset'teki, Amerika'daki yaşayan adamlar bana giyece bunu canı diyorlar. Marada kaçan yollar açılar. Şu haramzadalardan yadadık bizim çağlarımız, öğretimiz geliyor. Doğumlarımız, öğretimiz geliyor. Bir topar kardeşlerimiz yok oldu koronavirüs sebeple. Biz şolar öğretimiz geliyor. Maşgalalarımız yitip var ya. Ayrılışıp çağlarımız bir tanan okuyup neye metsek bolya, şular neye ölürüp bolya, şu kısan deyusi bize yadadık deyip bana canı diyor. Bunlara halka kömek etmeyene anarda dursun. Dine öz behvitleri bilen şu öz vazifelerine saklanacak olup halktan saylanman son Putin'in ayağına yıkıyor. Yine şu iki adam narkoman, bihette, tirvesiz, hiç vakit halk tarafından saylanmadık. Her vakit Türkmenistan'ın kadınatını ofisyal resmi tarihten uğurlak gelen tezza Türkmenistan'ın yoldaşları. Yine ben size bir soru vereyim. Hürmetli vatandaşlar. Bir niye var ya? Şu ikisi narkoman bizi niye etti ya? Ben söylüyorum. Siz bir avtobusta. Avtobusun içinde bizim Türkmen halkına. Bizim şoförümüz narkoman. Her demde narkotik vurup, geroin vurup, yani avtobus sürüp var ya. Niye akı diyenli? Neyme diyenli? Huday versin. Bunu resmi tarihten oyrak diye söz veriyorlar. Oyrak edip bağlanışlı diyorlar. Şartnama. Hem de kat bildim. Bunu Türkmenistan'ın behviyetini sattılar. Men şunun için şurada vatan düşmanı ya. Halk düşmanı ve vatan düşmanı. Bunlar Türkmenistan'ın aktif grajdanlarına, Türkmenistan'ın grajdanları öz haklarını alacak olsa şurada vatan düşmanı. Siz yine Türkmenistan'ın karşı diyeniz diyorlar. Öyle olsa şu vakitte Putin'e gidip Türkmenistan'ın hem de behviyetini satıyor. Ayağına yıkılıp. Şuraya bir biz gramatni, şuraya bir idiot adamlar yine biz dolunduk diyor. Şunun için ben size burada edeyim. Şun olsun, ertir olsun, 1 yıldan olsun, 10 yıldan olsun. Biz kalmasak Türkmenistan'ın yağdayı çözülmüyor. Hürmetli vatandaşlar. Men Kırgız'da doğum, men Polşa'da, men Amerika'da, men Türkiye'de, men Türkmenistan'da yine ol etmeli, bul etmeli. Hiç kim etmeliler. Biz etmeli. Sen komşuna sertmeliler. Sen yani küçüdeki yaşayan adamları sertmeliler. Sen öne çıkıp haklarını almalı. Biz öne çıkıp haklarımızı almasak Türkmenistan'ın geleceği yok. Bizim geleceğimiz yok. O vatan, Türkmenistan deyip o sözler ayrım kırar. O sözleri yani aytmak için biz vatandaş olmalı. Bizde vatandaşlık yok. Biz hatta yüzlerimizi açıp öz haklarımızı talep edip başlamalı. Yine Kerim
Türkiye'de, Rusya'da, Amerika'da, nerede olsa erti yaşuğun şu yanda geldi. Her vakt tecrübeli adamlar, akıllı adamlar hem de adam öňüne aljak bolýar. Bir bolsa öňüne alman şu zatlaryň, şu agyr ýagdaýdan, şu ýanky derýe gelindi biz Interkerim Füs boyunça yine de gepleşikler ederiz. Sebebi ol bizim dogunmyzyň ýagdaýy gatar. O görgüli gaýgyly gelip ýör dogunlaryna şöldü, ece söldü. Şu gaýgyda oň üstüne Türkmen hökümeti ýa-ni muntalap. Men şoň üçin aýdýam. Hormatly watandaşlar, iksan narkoman daş töregine hökümet ýolbaşçylygyny öz korrupsiýer paraxorlugy şul näçe ahlak taýdan pes bolsa aldylar. Men näçe şular günäkärligi. Sebäbi şular ýanky sosial ministri kabul etdiler işe, şular adalet ministri kabul etdiler, şular gen prokuraturaň başlygyny kabul etdiler. Ine şolardan aşağı düşen adamlar, ine şol bellen ministriniň adamlary. Şu ýaly hemme pudoklarda, hemme uğurlarda paraxorluk ve biýdüzünçilik. Men hemme watandaşlarymyzdan haýyş edýän, her adam öz hakkary üçin görüşmeli. Haýyş etmeli, görüşmeli. Ine habarlar geldi, o habar geldi Türkiýeden. Ýanky Türkiýeden o habar geldi, ine Türkiýanyň içeri iş ministrligi ýanky öz Türkmen hökümetine ýanky öz protestini, öz ýanky nägirligini belledi. Hat üstüren resmi taýdan. Ýene bir gedek Türkmen halkyndan bize arda geläýse, sizin Türk ýanky Türkdäki konsullugyň, Türkdäki işgärleriniz bir jalby geläýse, il digirmezligi garamazdan biz kanun esasyna çäre görjekdik. Yani duydurdu Türkmen hökümetine. Şoň üçin Türkdäki ýaşayan watandaşlarymyz, men size öňüme aýdyp gelýän list beremdir. Niye arda ýazmaly? Kons pasportuňyzy ülkänokmy? Ýani çalışmalymy? Ýitirdingmi? Çalışmanyň tapagy ýok. Birinji hat konsulu şu wagtda iki hat ýazýan. Birinjini konsulu, ikinjini ýani pasola ýazýan Ankara. Onan poçtaň üstüne ýeberýän. Barňyz barmaňyz. Adresi verin, adres eger ivermeni korkkan olsanız bir advokatın adresini verin. Şoýra versin. Ýa-da bir tanışyň adresini goýun, şoýra demen. Şoýra jogap 21 günde gelmese, şol iveren hatlaryň kopyasyny, ýani karişok ýa kwitansiýaň kopyasyny alyp prokuratura, ýani Türkiýanyň prokuraturasyna ýüzlenişeli. Meniň ine şu ýagdaýymy, meniň nelegal ýagdaýymyň günäkär sebäpkäri konsulluk. Men şular ýyllaryndan bak gaýtdym, köp haýyş etdim, hiç hili bular ýani ünsürenoklar gaýtyp üstüme söýýärler. Men nelegal ýaşasym gelenok, Türkiýede kanunlary bozasym gelenok, haýyş edýän sizden maňa haklarymy gorumany we haklarymy almany kömek edin diýip ýazsaňyz, inanyň şular deport etip goýarlar. İnnikler gelenine ılgap sizin pasportlarını ödeyem. Yine men size täze habar aýdýam. Özüm şu habar kabinet ministrinin içinden Türkmenistan'ın içinden gelen habarlar. Indi biz Türkmenistan'dan gelen habarları iýdiler, yani ünsöp tereri. İksani vatan düşmanı kadını oğurlar, atı oğul yani Berdi Muhammedovlar Rusya'dan korkup bizim yani behitlerini sattılar. Näme boyun alıp gaýdylar? Bular opozisiýadan korkup Gurbanowy öldür diýip aýdýarlar Russiýanyň prezidentine. Olum arqym bolun. Ýewropada bolsa da öldürjek şonu. Ýani ak we sapary öldürün diýip haýyş edýärler. Ýöne biz şunu öldürsemiz biz şunu etip bereriz diýip watanyň behitlerini satýarlar. Bular watanyny öz jüwsýary, öz mellegi ýaly. Näme diýerler kabinet ministrinde? İksan Atogul, ünsörüm. Türkmen halkyna näme diýsek, şonu eder. Gerek bolsa ayağa çöktürür.
öwünüp gurulýarlar. Kabinet ministriniň işgärliği. Bu adamları halk saýlaman soň, bu adamları iksan türkmenler saýlan soň, şu adamlar halka karşı görüşýär. Lütfen 16 ýyldan beri bolýa aňlasynam almaýyn. 16 ýyldan beri Berdimuhammedow Türkmenistan dolunyp gelýär. Diňe gadagançylyk bolanok. Bunuň çözýän zatlary ýok. Näme gerek onu bulur bize? Diňe gadagançylyk goýýan bolsalar. Türkmenistanyň hawalar geldi. Hem yerlerden, oğullardan, şehirlerden, Ilaytada Aşgabatdan. Murat Kıyçeviç, biz şurları öldürjek, ýadadyk. Ýegeni bolsun, öýleri bolsun, enatasy bolsun, öldürjek biz, ýadadyk şurlardan. Bir ýerde ýanky üýüşüp gidip öldürjek diýär şunlar. Şoňa bardylar. Men de bir zat edin. Men adamlar bilen gürleşýän, haýyş edýän, kanun bozmaň diýip. Biz şuň maşinlaryny ýakjak, öýlerini ýakyp başlajak diýär. Birinji bilen. Özüm diňe Berdimuhammedow da korrupsiýonlarlaryň ýanky öýlerini ýakyp başlajak. Türkiýedaky konsullaryň Türkmenistanyň öýlerini ýakjak diýär. Maşinlaryny öýlerini ýakyp başlajak diýär. Şol ýaly birek dogun gardaşlaryna ýagdaýlaryny düşündirip bar bilen ok diýip aýdyp, indi şoň gardaşlar Türkmenistanyň konsullaryň ýanky öýlerini ýakjak diýerler, maşinlaryny ýakjak diýerler. Dogun gardaşlaryny ýakjak. Bizim dogun gardaşlarymyza hatap etmän goýgaren ok Türkmenistan, biz şonu etjek diýer. Şol ýaly halk ýadady. Bir topa dünýäň ekspertlary diýär, Türkmenistanyň 6 aýa garma grajdan uruş başlar. Halk paraxor hökümete garşy, Ilaytada Berdimuhammedowlara garşy görüşer, eline ýara galyr diýip aýdyp ötýär. Men şonu barlap dur. Hakykatdan hem şoňa barýar. Adamlar doýdy. Ilaytada Aşgabat. Soňky bular Aşgabada maşinlar getirmän, Aşgabatda ýanky ýürüýtürleşdirilen çäreleri edip, düzgüne gelmeýän, kanuny gelmeýän çäreleri edip adamlar gynap ýör. Adamlar maşinlaryny ýygnaýarlar. Soňky çykan modamy aýdynsyda. Türkmenistanyň gumurkanadaky gullugynaky işgärler kardan usulünden gelýän ýükleri açyp, onun içinden 50% zatlary oğurlaýarlar. Itirdik, ay şeýle geldi, ýene bir zat bolar. Hatta para alyp, şoň zat ýanky ýükleriň ýardyny oğurlap, şöyle şakala zat bolsa iýip, ýardynam içine dynýarlar. Tunma. Şol ýaly maskaraçylyk. Indi halk diýär, biz şolary ýakyp başlajak diýär, öýlerini öldürdi, maşinlaryny. Şondan gorkup Berdimuhammedow maşinlary daşyna stayankalar goýýarlar we Türkmenistanyň ýanky Aşgabatyň içindäki stayankalary ýegenlerine berip şöýde goragda goýýarlar maşinlary. Şeýle halk aýaga alanda birinji bilen maşinlary ýakyp başlaýar. Bütün dünýäde şeýle. Ine şoňa halk eýýän taýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ine şu ýagdaýlar gelip başlady. Men diýjek bolýanlarym halk ýadady. Indi Türkmenistanyň gelen habarlary men häzir dowam edeyim. Ýene bir habar bar. Türkmenistanyň buğday ýetirilişi polny prava. Paxta ekilişi polny prava. Şaly ýygylyşy polny prava. Suw ýok. Derýa boş. Bolmaly ýanky möçberdäk suw ýok. 30% var. O suwlar ýetene. Suw ormana suw ýok. Diýmek, buğday prava. Men adamlara haýyş edýän we düşündirýän. Şu oğurlamadan bolsa buğdalary ýygnap harmanyňa basyn. Hökümetiň bolsun tapawdy alın. Sebäbi ýygnalan buğday Berdimuhammedow Afganistana satjak bolýarlar. Häzir Afganistan bilen Berdimuhammedowyň ulusy esasy atogurusy şol adam benzin, salyarka, bir topar aly haritlaryny Afganistana iýerip, şo ýerde narkotiklary alyp bütün dünýä satýar. Bular pul uğrap, pul ýyzyjy giyinmese, bu ýaşarlar. O halk oň ýagdaýy ýanky agyr-agyrda o zatlara çeýden. Men şoň üçin her ýerde gaýdym. Näme garaşýar?
şu ülkeden Türkmenistan'ı dolundurup bilmiyor. Türkmenistan dolundurulan o. Yok oradaki Berdimuhamedovlar, Atol, kazna oğurları, siyasi maşenlikler, dine üyelerinin yani daşından gelen Türkmenistan'a pullarını yapıyor. Onun aşağındaki yani korrupsiyoner parakollar, onlar olsa Türkmen halkını tanıtıyorlar. Ilaytada MHM, polis, beylik. Halk bana canı davayca, mena MHM'şler yakıp başlayacak diye maşinlerin üyelerini. Yağdadım deyip canı diye. Yakarlar. İnanın, eğer de Türkmenistan'da maşinler yanıp başlasa, biz gраждан uğruşuna bir kaygandan barıyız. Mesela buna deyim. Berdimuhamedovlar kaçmağına tayar ediyor. Hem medatlarını tayarlap kaçacak korkuyorlar. Maşinler yakılıp başladığı kaç gidiyorlar. Eyyem hem yerden maglumatlar var. Şu real yanında ağır Türkmenistan. Ekspertler keyfine aydan o. Türkmenistan'a batışlar ediliyor. Her Amerikan senatının adamları geldi. Bunlar yani vatan programımızda yine hormat koyup geldiler da hormat değil biz hatları yazdık. Senatla biz gürleşiyoruz. Kongresmenler öyle. Biz olur şeyler faktlar açtık. Şuraya gelip Türkmenistan'a adam hakları bozuluyor. Yollar yapıp deyip başladılar şuraya. Yollar 3 ay alman açılıyor. Ya açılıyor ya Türkmenistan sansayıyor. Yine birinci signal kongresmenler geldi. Türkmenistan'dan tanımak başladılar. Bunlar senatları ne diye? Yok biz Putin'den işlemde yok. Biz ya yazdık, biz düşündürdük, biz görküldük. Ne öyle Türkmenistan'ın yolbaşçıları yani İksan Atol Putin'in stratejik partneridir. Niye ne medyanın o gözü? Şolar gelip Sultan'a öyle gelip baş ettiler. Ne yapıp Putin oldu ya? Ne yapıp yollar yapıp, ne yapıp adamın haklarını bozuyanız deyip şolar korkucuğunu gizliyin Putin'in yanına ılgak gitti. Serdar Berdimuhamedov. Gizliyin. Korkup Putin bunu korar deyip. Putin'in yağdayının ağırdığını bunlar şuraya fiyatı maşinlik ve korkuklar halkından korkup başka devletin yol boşuna, düşman devletin yol boşuna gidip ayağına yıkılıyor. Yine Türkmenistan bekliyor, de satılıyor. Türkmenistan bir ok atılman hem mi bekliydi Türkmenistan'ın yani hükümet devleti Rusya geçkili yani. Yine bunun ne diyen rahatlar. Ben şunun için şurada halk düşmanı niye? Vatandaşlar, inanın eğer de şurada şu iksan ata oğul, kadına oğullardı bir zat bir положительный bir Türkmen halkına bekliydi bir zat bulunmadı men övüp aydardım. Hiç zat yok. Öyle zat yok. Şunun için hürmetli vatandaşlar hem zat bizim elimizde. Men inni rıйtgaça gepleşip muhtemelen ondan bir yani diyalog geçer. Şonu geçmekten men MHM, polis, prokuratura, karavuluk işlerlerini yürütmesine diyor. Hürmetli vatandaşlar. Siz Türkmenistan'ın niye baryanını menden kovulayamayın. Siz iksan narkoman Türkmenistan'ın gраждан uğruşuna eltiyenlerini görüttünüz. Hem medat çakşını. Türkmenistan hükümeti yok. Türkmenistan devleti yok. Adı var ve peçadı var. İksan narkoman var. İksan narkoman öz beklitlerinin yurdu oğurlap yankı. Devletin pullarını oğurlap. Onun aşağı korrupsiyonerler öz beklitlerinin. Aranızda ofisier, vicdanlı, entek tirveti dolu uturmadık adam daha olsa birleşin. Arayas edin iksan narkomanı. Tutsak edin. Elinizde yararlar var. Elinizde hem medat var. Birleşip tutsak edin de Türkmenistan'ı açık sayıları geçirin. Kim olsa şolsun. Yöne kaytıp diktatura gelmez. Siz halkın onu katamıştınız. Siz Türkmen halkına üçün can mı verecek? Türkmen devleti üçün can mı verecek değilim. Prezident üçün can mı verecek değilim. Unutmayın. Halka karşı diyemez. Türkmenistan devlete karşı diyemez. İki tane narkoman, halk düşmanı bizim vatanımızı ortada satıp otururka siz şunun arkasını çalıyamaz. Onu siz kim oluyor? Onu sizin vatan düşmanları kulluk ediyen
Türkmenistan'ın halk düşmanları bolýan. Bilýäňmi şonu? Türkmenistan her Grajdan uruşuna başlasa birinji tide atıp başlarlar. Men size bunu aýdaýyn. Eýýän gurunlar var. MHM'ler atacak ve polisin in korrupsiyon nimelerini atacak diye. Şoň üçin sizden başlanar. Olar gaç gider iksanlar kama. Onun pullary var. Onun samolyotuna siz sığmarsınız. Lütfen halk bilen bolun. Halkın problemlerini çözecek bolun. Halk nägelik bildirse problemlerini çözüp Grajdan uruşundan halkı başka tarafa akıtacak bolun. Sizden haýyş bu tarihi vakalar. 6 ayda Türkmenistan ya beýle ýykylýar ya beýle ýykylýar. Türkmenistan bu tarafa ýykylýar diýenim, iksan narkoman, narkotiklaryny durup akıl bolup bilen o mümkin näme? Diýmek, Türkmenistan Grajdan uruşuna ýykylýar. Grajdan uruşuna ýykylsa, şuňky parahat önünden tutarýar. Şoň üçin ünitwen şu zatda halk bilen bolun. Egerde araňyzda geroy, ofitser bar bolsa, gahrmanlar bar bolsa, bilirleşip öňe çykyp tutsak edin. Bir sanly rota, bir sanly batalyon Türkmenistanyň bütün geljek ykbalyny çöküp bilýär. Bütün Türkmen halkynyň ykbalyny çöküp bilýär. Şoň üçin men sizden haýyş edýän. Şu güneçeli hemme zat çydak gelen bolsaňyz indi besler etmeli. Siz galsaňyz halk siz bollar. Halk arkaňyzda durar. Halk ýygyňyzdan ylgar. Polislarda da edermen adamlar var. MHM'de de edermen adamlar var. Az ýöne bar. Prokuraturada da var, arkaňyzda durar. Hemmesi bollar. Inanyň siz gallyňyz gaç gidýärler. İksan narkoman. Ýygyndara bütün dünyada bular gözlemeli var, suratları bilen. Bular öýlerini operasiýa edip gizlenirler. Inanyň şuňky özüne gahrman, parafor, iksan narkoman diýen adamlar ýeti aglap ekranyň öňüne halkdan bagşlama soranlar. Şoň üçin sizin şansyňyz. Grajdan uruşa girsek, halk çykyp Libya'da ýaly iksany ýanky narkomany köçede ölürler. Bütün dünya belli bol. Şoňa barmaly. Hemme zady kanun satyny etjek bolar. Siz halka kasam berdiňizmi? Berdiňiz dämi? Siz Türkmenistan döwletini gormana berdiňiz dämi? Ine Türkmenistan döwleti elini. İksan narkoman Russiýa satyp dur bizim hemme bähitler. Ettirmän şonu. Diňe şoň üçin şolary arest etmeli. O Türkmen halkyny ezip bir topar adamlar görgürler Türkiýede, Russiýada, beýlik döwletlerde çağrany görmän, çağrany ülküp otyr, enasasy ülküp otyr, kösünüp ykballary ýanyk gidip otyr şolar. Gargap ýadadylar şolar. Indi hemme zada taýýar diýip gyýryp durlar. Men öljek diýär. Boldy men doýdum diýär. Grajdan uruşy bir adım gapda dur. Nesile aýtdym. Şunun bilen men öz çykyşymy gutarýan indi biz ýanky gepleşige geçelim. Ine bizim gepleşigimizde yine iki adam geldi. Nurcan, salamu aleyküm. Hoş geldiniz kanalımıza. Arkadaşlar. Yine pardon, Zarina doğumumuz var. Zarina, hoş geldiniz bizim kanalımıza. Здравствуйте, дорогие жители Туркменистана. Здравствуйте, Мурат Курбанович. Sağ ol. Şimdi bir gepleşe var başlayalı. Men bir sorum var hemmeňize. Men Miran'dan başlayayım. Miran, ýalnızca sen Kerimov Yusuf'un tarihini eşittin. Edil 18.00'da şu gün 18'den soň häkimlik ýani dom problemi var. İkinji mekraýon dom problemiň adamlar var. 40 gün geçdi biz köçädiň ýat eşiklerini biz kwartirany alýas ýarar. Bu ýerde propisan adamlar var, umuzan sirden. Sizin pikiriňizçe Türkmenistana kanun işleýärmi? O ýaly suwdyň entek ýanky решениýasy bolmasa, hiç şart bolmasa, dom problemindaky adam näme bu meselen çöp bilýär? Näme kanuny var şol ýaly diýmän? Muny niýe prokuratura diýär? Näme baş prokuror şunu tutsa eden şu dom probleminiň işgärini? Näme sebäpli biriniň öýüne baryp şol ýerde ýa 40 geçdim biz kwartirany alýas diýip näme sebäpli bolay diýär?
Nämen esasyny olaydy. Nämen esasyny şu kwartirany aljak bolýar. Näme pikir edýärsiz? Şu düzgünler, ýani dil düzgünler ýörese Türkmenistanda onu kanunlar işlemede bolýar. Onu Türkmenistanda konstitusiýaň ýoklugy bolýar. Onu konstitusiýa işlemede, onu Türkmenistan prezidenti işlenok. Onu bir hemme daha çalışmalı bolýar. Onu Türkmenistanda anarkiya. Ya men näde ol düşünýän? Näme pikir edýär? Doğru aýdýaňyz elbette Murad aga. Ýönedenler hakykatdan şeýle diýjek bolýan bir Yusuf ýeketek jertwa däl bular ýalak edilip duran oýunlaryň ýa-da halka karşı ýerine ýetirilýän hilelerin ki günümizde häzirki wagtda bularyň hasyke möwç almagy, aktivistleriň ýakynlaryna wazyn beýlekik baş galdyryp biljek halka wazyn şu wagt edilip möwç edip oturlar ve edenimizi ederiz diýip ýa-da iň barksy özüňiz diýen Domprawyň işgäri şeýle diýip bilýär. Prokuror näme üçin sereden prokuror gorkýar da Domprawyň işgäri belki o güjükleriň biridir. O prokuror aýdar da sen ýa burnuň sokanyň bilýärmi diýip. Olaram götünden gorkup. Bular hemmeden gorkýar. Aslında Gündogdy iftiyen adam köp ýyldan bäri minister abalandan aýyrdy. Häzirki döwürde şolar iki wagtyrkaç turda kellesini işletse, waýenni polisiýa komitet birleşip bütün welaýatlarda çapyçylygyny palajaýyna geçirmeli. Bular tutsak etmeli. Bular belki şu öňümüzdäki daşa uzaky ziyaretinde göni Orsiýada gaçmak niýetleri bardyr, ýa-da Gazagystana geçip niýetleri bardyr. Putin'den bunları başka koruyacak adamım yok. Putin'in tinara nesip olsa gidiyor, gitmeyecek kolu elinden gelin dedi o ti. Bak sodumu begenç gün doğdu, işte kovu şansı var özünü Türkmen halkının önüne aklamadı. Doğru. Inni men şu soraly Nurcan apamı verecek. Nurcan апа, как вы думаете, вот человек похоронил своих родственников. 3 дня не прошло, у него мама умерла. 40 дней еще не прошло, через 7 дней не прошло, как мама умерла, уже жета приходят и говорят, как 40 дней закончится, мы забираем квартиру, вещи на улицу выкидываем. Этот человек жил там с детства, все детство прошло, у него родители жили там, у него память есть этой квартиры. Как можно выкинуть на улицу вещи? Человек работает в Турции, он же не поехал отдыхать в Турцию, гулять же не поехал, он поехал в Турцию, чтобы заработать деньги и отправлять своих родственникам выполнять социальные обязательства президента Туркменистана. То есть он выполняет миссию определенную за государство. И в это же время лица государства у него забирают квартиру и выкидывают его вещи на улицу. Как вы считаете, в Туркменистане есть справедливость? Насколько это законно? К сожалению, нет справедливости. И, как говорится, это все с годами, все это длится. Я не знаю уж, как будет, что будет. Если народ не восстанет, так и по одному нас всех будет вот так вот издеваться над нами. И сколько говорим, народ, восстаньте, требуйте свои права. И вот он поехал туда, как в эти святые места. Что он там научился, чтобы изгонять сделать изгоями свой народ? Я не понимаю. Как так можно издеваться над народом? Что ты хочешь от народа? Скажите. Уже любой отрасль возьмите, там везде провал. Издеваетесь. А вот так вот приходить домой и бесчинствовать, это вообще преступники вы. Больше никто. Это sizin milliniz değil. Türkmenistan. Halkı özgürlüğü koyun. Erkinlik verin. İş verin. Liçin edin. Yağdadık. Halk yağdadı sizden. Yağdadı. Eğer iyi başarıp bilmeyen olsanız gidin. Postunuzu taşılan adamlara. İşleyecek adamlara verin. Halkı düşünecek adamlara verin. Sağ olun Nurcan апа. Zarina исчезла с экрана. İnni terdim, hormatly vatandaşlar. Men bir dağda düşünemem. Şu Berdi Muhammedovlar
bir eneden doğulandıra. Enesi bakanına, eceleri bakanına bu rehimlik zat berendirler. Öz süydünü verendir. Yani kelletini sipalandır oğul zadım deyip. Bir durmuşuna bir guvzatta bağdıra bolondıra. Adam yaşıkta ösününü cellat bolsa da bir rehimliği bağdıra. Şunun 16 yıldan beri şu Berdimuhamedov'un halka rehimliğini gören boğa. Dine halkı düşman hükmünü görüp, dine halka karşı görüşe. Qadagan, bolonu, yani buları edip, köçede görgülü, yani köçede bolayanlar getirip, kabinet ministra getirip, şoları tanqitlap, ruhlarını, mertebesini düşürüp, halkı ısıya. Bular neyme? Türkmen halkını korkutmak için gelirler mi? Ya bular Türkmen halkını korkular ya kim iksan narkoman? Vatandaşlar, doğru düşünün. Ölüp gidip etsi, şu dine 2 yılda ölen adamın sani 600 binden yok oluyor. İnanın, biz elimizde yara kalıp kalın olsak, katılsa 100 adam ölürdü. 600 bin adam neydi 100 adam. İnanın, men size yara kalan diyem o. Qaytip yara kalman, birleşip birden kazanmazda şular kaçıkı diye. Men şuna diyem. Şunun için man köp jana diýerler, Murad aga men ine oğlumla bilen çeýitjek. Men ine waýany dostlarym bar, men prokuratura dostlarym bar. Biz eýem taýar eýtjek diýip, öldürjek diýip, men näçe adamlary şu öldürmeli, ýa-ni özüne kas etmeli adamlary ýoldan aýyrdy. Men olar gora baýramok. Ýa-ni Berdimuhamedowlar kan döküş bolmasyn diýip aýyrdy. Inni wagty geldi. Men bir daha düşündüm. Türkmenistan 6 ayın içine 6 ay kalman ganda kuşluğu var oldu. Eğer de Berdimuhamedovlar biz ayırmasak ganda kuşluğu var ya Türkmenistan. Eksportlar keyfine aydan o. Bir topar devletlerin analiz ediyen yani eksportları Türkmenistan'ın analiz edip şu netice verildi. Şunun için vatandaşlar önümüzdeki yolu biz iyi olmalı. Tayyar olmalı. Her kim öz haklarını almalı. Biz şu periodu kan döküşsüz geçecek oluruz. Biz hazır eyyem sonki baskançakları vardık. İnni bizde yani smena vlasti diye de çalışma, hükümet çalışması olmalı. Yine şu hükümet çalışması bütün dünyada kanunu geçiyor. Biz şunu yani kanun olmalı yani. Ağır o Türkmen halk olup şunu etmeli. Bize köp adam gerek. 3%. 30 mu adam olsa yeterli oluyor. Yine men sözü Zarina Doğan'da veriyen. Зарина, вы можете на русском ответить. Вот как вы думаете, в Туркменистане такие случаи, как с Керимовым Юсупом, много? Вот я скажу, у меня забрали квартиру, где я прописан, где я единственный владелец был, у меня забрали. Хотя и другие были прописаны. Забрали. Я это отложил. Когда я в Туркменистан приду, я напишу в прокуратуру письмо, я всех привлеку к ответственности. Этих людей. Начальника домоуправления, судью, который вынес решение. Всех приведу, всех постараюсь, чтобы они понесли наказание. И заберу свою квартиру. Плюс обращусь к государству, чтобы выплатили мне всю компенсацию, что я потерял. То есть они думают, что они будут вечно править, и они думают, что Туркменистан так и останется коррупционным государством. Нет. Весь мир меняется. Каждый час меняется. Эти два, извините меня за выражение, придурка-наркомана живут прошлым временем. Они в прошлой жизни живут. Жизнь сегодня другая. Поверьте, в Туркменистане каждый год умирает, только на последний звонок, вот который сейчас был, умирали 11-15 человек. Детей, заключительных классов, которые учатся, они не могли себе одежду купить, не могли себе одеть рубашку, платье, костюм, они себя убивали. В этом году только 2 себя убили, только потому, что наш народ объединился и заранее на WhatsApp, в социальных сетях начал писать, кому что надо, платье, что, поможем, пожалуйста, если вы мучитесь, пишите, мы вам поможем. И так помогали людям.
избежали. То есть народ начал внутри объединяться. Народ начал понимать, что одно зло есть в Туркменистане. 2 наркомана. Вот эти 2. Один, который украл власть парламента, другой, который украл власть президента и исполнительной власти, значит, премьер-министра. Народ это понял. Весь народ против них. Эти коррупционеры в размере 2000 человек, которые их поддерживают, потому что это их бизнес коррупционный. Если не будет этих 2 человек, значит, у них это все остановится. Они привыкли брать, врать и так далее, хвалить их. Вы поймите, кто хвалил Гитлера с Геббельсом, как разобрались. Во многих странах, кто диктатора хвалил, народ с ними так разобрался. Поэтому вот тот, кто хвалит диктатора, Джемал Сапарову, вторую вот эту вот женщину белую, эту, с белыми волосами, Акыш Сапарова, народ судить будет, народный суд будет на них. Они будут сидеть в тюрьме. Они не понимают этого. Все, мы впритык пришли, стенка. И нам надо стенку ломать. Если не стенку не сломаем, сзади давление идет. Все. Максимум 6 месяцев Туркменистан поменяется. Максимум 3 месяца дороги откроются. Не откроются дороги, станция, они сразу будут посажены. Все. С Туркменией все ясно. Народ уже понял это. Как вы думаете, Зарина? Наш народ 99% против этих 2 человек. Никто их не поддерживает. Есть просто люди, которые вокруг них сидят, зарабатывают на обслуге этих вот егенов и вот этих вот коррупционеров и в обслуге этих 2 диктаторов. Как вы думаете, если народ встанет, что он сделает с этими людьми, которые вот обслуживали этих вот диктаторов? Как народ отреагирует на Джемал Сапарову, на Акыша, на этих всех, которые, как я их называю, войска, специальные войска Бердымухамедова, которые его хвалят? Что с ними сделает народ? Народ просто, народный суд будет, Мурат Курбанович. Народ сам решит уже с ними, что делать. И также с этими нашими президентами, любимыми, 2, отца и сына. Народ пусть решает, народ пусть не молчит уже, хватит, столько сидели, сидим. Надо вставать, держаться друг за друга, помогать, поддерживать. Вот это у нас одна цель. Если мы вместе будем, мы силы будем. Да, я думаю, что вот наша задача, да, политиков, активистов, наша задача сделать вираж и не довести до гражданской войны. Не довести до ситуации, где народ возьмет в руки и уже все, ему уже никакие законы, ничего, ему справедливость нужна. Он будет искать справедливость, он будет просто убивать этих вот МХМшников, егенов, этих всех ловить будут они. Везде, вот где поймают, там и кончат. То есть вот это не надо довести. Наша задача. Наша задача народу объяснить, всем подняться вместе. И для этого есть правоохранительные органы, значит, полиция, МХМ, военные. Они должны задержать и привести на площадь Итама, значит, комиссия примет решение передать их, значит, в расследование, провести расследование и законно их судить, и они должны сидеть в тюрьме. Вот это вот как бы правильный путь. Весь остальной путь, он неправильный, но, к сожалению, в истории он проходит по жесткому пути, по жесткому, четкому пути. Как бы мы ни старались лавировать, потому что я разговариваю с людьми, они настолько злые, они готовы умирать. То есть туркменский народ, он такой, он терпит, доходит до какой точки, дальше его не остановить. Вот мы пришли к этой точке. Почему я говорю, в ближайшие 6 месяцев что-то случится. Все, народ уже, если бы мы их не тормозили бы, да, уже бы случилось. Но было бы много кровопролития. Поэтому вот мы делаем максимум, чтобы избежать этого, но, к сожалению, нам избежать не удастся. Это видно уже. Потому что мы не можем уже контролировать ситуацию. Нет, Мурат Курбанович, некоторые вот наши граждане Туркменистана, да, все равно у кого-то что-то какой-то страх есть. Я хотела сказать, что здесь не нужно бояться, пусть они нас боятся, эти Бердымухамедовы. Зачем их бояться вообще? Зачем показывать свою слабость?
Мы сильные, мы же туркменский народ. Наши предки сильные были, боевые были, за свое я стояли. А почему сейчас в данный момент мы вот так вот боимся их? Не надо бояться, не нужно. Они, во-первых, не имеют права ничего, не ходить домой, не пугать, ни что-то какие-то квартиры забирать. Вообще не имеют права. Они законы ломают. Даже никогда они так законы ломают, вот так сидеть молчать на их, и глаза закрывать на все, нельзя так делать. Надо свои права, требовать права, законы. Это наше все, это не ихнее. Наш Туркменистан это. Наши предки бедные сражались за этот Туркменистан, за наши земли. Вот так, чтобы их отдавать, что ли, этим Бердымухамедовым? Поэтому, народ, давайте уже объединяться. Мы активисты с одной стороны, вы давайте поддержку нам. И вот тогда мы будем сила. Вот тогда мы действительно победим этих харамзадов. Да, согласен. Вот такой случай, который с Керимовым Юсупом случилось, это случается со многими нашими людьми. Мы просто даже не в курсе. Они даже не говорят. Они, бедные, в себе замыкают и сидят, потихонечку умирают изнутри. В депрессии, в стрессе и так далее. То есть это очень большой стресс и очень большая, как французы говорят, блессure, то есть рана очень большая. Поэтому я одно не понимаю. Когда народ гибнет, умирает за рубежом, не может соединиться со своей семьей, эти два идиота ездят в Россию, обещают все, для других народов хотят сделать все, когда свой народ как бы умирает. Они на кабинете министров говорят открыто. Мы, что скажем, народ будет делать, если надо, мы их на колени поставим. Кто они такие? Два наркомана. Я удивляюсь, как их Генпрокуратура поддерживает, как их МХМ поддерживает, как полиция поддерживает, как военные поддерживают. Когда на колени поставят, они говорят, это их тоже на колени поставят, это их матерей, сестер, братьев, вот их тоже на колени поставят. Неужели они не понимают? Это государственная должность президента. Он обязан перед народом исполнять законы. Он должен соблюдать эти законы. Он должен быть гарантом этих законов. Второй идиот, который работает председателем парламента, он следит за исполнением законов, чтобы президент выполнял. Они оба, как один человек, все делают наоборот. Вот все, что в Конституции написано, все наоборот. Где военные? Где прокурор? Где работники прокуратуры? Где работники нацбезопасности? Два идиота-наркомана продают наши интересы России. Где нацбезопасность? Куда смотрит Чакыев? То есть Анаев этот. Куда смотрит? Почему два человека определяют судьбу народа и продают весь народ и весь Туркменистан? Я не понимаю. То есть власти нету. Есть власть только два человека, власть двух людей, которые делают, что хотят. Захотели, сегодня продались России. Захотели, завтра продались Эрдогану. Захотели, продались китайцам. Мы даже не знаем, что они делают, какие переговоры ведут. Они не понимают, что должность президента – это официальная должность. Если с кем-то ведешь переговоры, хронология ведется. Это идет в архив и печататься должно в газете. Народ должен видеть, что он говорит, что он делает. Это официально. Он же не секретная служба. Он официально назначенный президент. Эти два человека никогда не работали в государственной службе. Они не работали, они воровали деньги. При Ниязове воровали. И никогда они даже не понимали вес этой должности. Какие люди должны работать. Предельно чистые, предельно прозрачные, которые за страну готовы жизнь свою отдать. Они не то, что жизнь свою отдают, ради своей жизни страну отдают. Это вообще ужас. Поэтому и Туркменистан всегда по показателям на последнем месте. Поэтому Туркменистан всегда идет в пропасть. У него нету будущего.
пока народ Туркменистана не поймет это, и каждый человек в каждой семье должен понимать, что это я должен все сделать. Ни Курбанов, ни кто-то. Я должен это сделать. Я должен свои права отстоять. Я должен за свои права умирать. Вот тогда диктатуры не будет. Тогда Туркменистан будет строго идти по закону. Вот мы должны это делать и сегодня, и завтра, когда будет демократическое государство. Всегда это должны делать. Нету другого пути. Нету другого пути развития демократического государства или государства, где уважаются человеческие ценности, где демократические институты работают. Нету. Мне задают вопрос, если, господин Курбанов, вы будете президентом, где гарантия, что вы таким не станете? Они не понимают, о чем говорят. Президент – это не все. Президент – это один элемент с 1000 элементов. И он не может заменить 1000 элементов. Есть демократические институты. Есть парламент, который контролирует президента. Президент, не дай бог, подпишет что-то не то, парламент следит за законодательством. Сразу его в суд подает. Есть судебная власть, которая сразу в суд подаст этого президента. Это и есть демократические принципы. То есть власть распределена. И на власть не назначаются люди, а будут выбираться. Если Хакима выбрал в Либавском вилаяте на месте народ, допустим, президент, как я ему поручу задание? Он скажет, народ против. Вот. На этом все заканчивается. Он даже не представляет ситуацию, что мы хотим. Мы демократическая платформа. Из всей оппозиции мы демократическая платформа. Мы боремся за то, чтобы человеческие ценности были на первом плане, а не государственные ценности. Потому что когда государственные ценности на первом плане, тогда один человек забирает власть, и его ценности впереди всего. Так вот, государство должно работать для народа. Сервис сделать для народа. Народ не хочет Россию, государство должно отстаивать это везде. Свою независимость. Государство исполняет желание народа. А чтобы государство исполняло желание народа, народ должен избирать всех руководителей. Начиная с начальника департамента, полиции, хакимлика, министерства, начиная. Делается конкурс, подается на 130 мест 5000 человек, и там экзамены. Кто пройдет, тот пройдет. И тот, кто пройдет, его не кто-то назначил, он потом никому ничего не должен. Он должен строго соблюдать законы. Не соблюдает, его прокуратура заберет. Когда кто-то кого-то назначает, завтра он ему должен. Значит, интересы людей, которые к нему приходят, ему наплевать, ему только интерес этого человека будет. Чтобы вот это не было, а это коррупция. Надо везде, чтобы выбирали. Мы с первого дня говорим, будут выборы каждый день. Будут выборы всегда. У вас шансы каждый день избираться. Вы будете руководить. Народ все думает, он ждет нового диктатора. Не будет диктатуры. Все, забудьте. Туркменистан делает крутой разворот и уходит в сторону цивилизованных стран. Все страны ушли вперед. Туркменистан развернулся, ушел назад. Этот Туркменбаши, так называемый, увел Туркменистан в пропасть. Второй идет безмозглый, продолжает эту пропасть. Надо уходить с этого пути. Все. К нам подсоединился Муса. Дорогие зрители, дорогие наши подписчики, дорогие наши граждане Туркменистана и гости, которые присутствуют на нашем канале. Мы вещаем и на русском, и на туркменском. Я передаю слово Мусе. Муса, здравствуйте. Салам алейкум, vatandaşlar. Musa, bir yanlış gepleşip geçirdik. Şu yerde bir Kerimov Yusuf'un yağdayını belirleyip geçtik. Şu yağdayı belirleyip bizim vatandaşlarımın yağdayı yağdı. Yine bir ayal maşgalacan ettim. Murada, men 2 yıldan beri Türkiye'de men kvartiramı alacak boyalar. Men ne etmeli? Men pasolosluğa qatnap yağdadım. Öğü qaytacak deyden meni akiden oklar. Şimdi men rahatlanıp, köçerdanıp
Ine şu ýagdaýda men kime ýüzlenmeli diýip men şoňa ýüzlenmeli zatlaryny ýanky berdim. Ine Edir Kerimov ýüzüp ýaly umumy ýagdaý. Türkmenistanda kanunlar bolman soň bir täkelçe pagony jetin dompravleniň başlygy hemme zatlar öz çöküyor. Kanun bar ýok, konstitusiýa bar ýok, seden oklar. Prokuratura barsan gün aýdýarlar. Ine men jaýymda maňa aýtdylar, suwtda 20 000 bersen şo jaýyny ýygyň at berýär. Ýa gidirmeýär. Ben ora aýtdym, o jaýyň bahasy 20 000. Men 20 000 bersem o jaýy alsam, sen erti ýürüm ýanky ýene de jedin ýoluşy çalşar, ýene de bir çalşar, ýene de maňa siz şantaj edip durjakmysyň? Men bir köpüň berjekkä alyň. Men sizi basarym soň diýip goýdum ben. Ine şu ýagdaý ýuwaş-ýuwaşdan köp adamyň ýanky ýagdaý bolar şu ýaly. Biz näme etmeli? Musa, sizin pikiriňizçe? Ine şu ýagdaýda ýollar ýapyk. Türkiýe arda ýalyp başladyk, eýýam rezultat bolup başlady. Amerika arda ýalyp başladyk, eýýam kongresmenler geldi Türkmenistana. Başga biz näme edilýär? OBS aýdyp başladyk, ýollar diýip eýýam başlygy gitdi Türkmenistana. Ine bizim halkymyz näme etmeli şu ýagdaýda? Näme maksat berer? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydın ulu işlerden kiçik işlerin izgiderliği bu diýdi. Biz şu işleri izgiderli etmeli. İzgiderli etsek şu işleri hukman suratda netice verir diýip pikir edýän. Şoň üçin izgiderli jemleşmeli, sonyalı kıyçılık düşen adamlar yekedel, özünü bildirmeli, çıkış etmeli. Adamlar hukman suratda dört näme şol kıyçılıkdan var bolan adamlar hukman suratda boş boldup pasolistler, konsulstlar barmaly, arza vermeli. Eger de Türkmenistan içinde bolsa prokuratura kollektivlerine arza vermeli. O hatta 2-3 kopya edip bir prokuratura Adalet Ministrliğine onun OBS'nin ombudsmanı var Türkmenistan içinde şona vermeli. Onlar täsir etse onun OBS'nin özüne, onun özüne göni hat uğrutturmalı. Doğru. Sağ olun joğanız için yine vatandaşlar birinci etmeli zaten. Yüzlerinizi açmalı. İkinci etmeli zaten. Komentar yazıp öz haklarınızı korumalı. Türkiye'de haklarını korumana konsolosluğa, pasolosluğa. Ankara'ya yakın olsan pasolosluğa var yani. İstanbul'a yakın olsan konsolosluğa var yani. Hükman barmak gerekke poçtan üstülen yani krişok edip kvitansiýasyny haty berýäňiz 20 günde jogap gelmedi mi? Şoň jogabı ýok boldy bolýar. Diýmek ikinji prosedura geçmeli. Biz çıkışlarımızda düşündük size. Näme yani prosedura etmeli. Siz şu proseduralarda öktü bolmaly. Öktü bolman soň, ay bolýar diýen soň, baranyňyzda ay $100 berseňä oňurak bolmasa, bilemde kaçan oňurak diýip sizin para wymagady edýärler, sizin berýär. Şo bolan soň, ine şu zatlar şunu koda getirdi. Bet etmeli. Kim para sorayan bolsa, fesini yazın. Kim para sorayan bolsa, video alın. Tavşanın, saklasınlar. Tutup başlasalar korkarlar. Hükümeti işletmeyeni, hükümeti konstitusiýany hormat koymany halk talep etmeli. İksan prezident, bir prezident, belki prezidentin üstünden prezident. Bular kanun bilen gelen ok, kanun bilen ýören ok. Bu iksan narkoman näme ýa-da bolar? Ağzından çıkan zatların üyeleri nok bir zatdan narkotik uryalı kellesinden çıkıyor. Hemme biheppe ahlakdaýdan bozuk adamları üýüşürüp korrupsiýon topary ýasadylar. Näme ýa-da bolar? Şoň üçin biz diňe Berdi Muhammedow'a garşy görüşmeli. Biz kanun bolýan adamlara garşy görüşmeli. Hemmemiz. Başga ýok. Indi yine bir soru var. Bolýar, kwartira meselesi dogry. Bular etjek zatyn edibler, kanun bozarlar. Biz Türkmenistanyň ýagdaýlary ýanky sistemany ütküden soň şular jenaýda çekbiler. Şoň üçin, eger de kwartiranyňyzy alýan bolsalar, hemme dokumentlaryňyzy ýyrnap,
yazmalı hatlarını yazıp şonu dokumental rahatlarını saklan. Şol adamları biz basarsan ve cenayete çekeriz. Konstitusiyanın etrafında. Şunun için dokumentlarınız yanınızda olsun. 6 ay Alman Türkmenistan ülker. Indi bollu. Vakti geldi. Men bir aytjaqlardyma, hormatly vatandaşlar, birinci bilen biz öz haklarımızı gorumany, talep etmeni öwrenmeli. Türkiýedäki arkadaşlardan öwrenin, Rossiýadaky adamlardan öwrenin, Amerikadaky adamlardan öwrenin. Nirde ýaşaýan bolsaňyz şo halkyň adamlaryndan öwrenin. Şolar näme edýär? Her wagt adwokatyň ýanyna baryp konsultasiýa alyp durun. Kanun bozmajak bolmaly. Her wagt. Şoň aýdýan, şoň ýanky berýän maslahatlaryny dogry ýerine ýetirin. Utmorsaňyz, tapawdy ýok. Ýöne eýýän bir san paragory ýerine goýarsyňyz. Eýýän dokumentlaryňyz erteki gün çalışma bolanda şol adam basar ýaly eliňizde eýýän ulyk tuz kartasy bar size. Şoň üçin her wagt öz hakyny gorumany, öz hakyny berja etmek her wagt amatlydyr. Iň amatly zat şodur. Para berip çıpanyndan top ýok. Näme? Ine şunun bilen biz efirimizi gutararys. Nurcan, sizden başlaly, ine 1-2 minutda halkymyza berip biljek masalalarynız bolsa ýa-da başga aýtjaklarynız bolsa aýdyp bilersiň. Bu arada Yusuf doğrunuza da yani başı sağ olsun. Gatıgı inandık. Öyle zatlar her kimin başına gelip bilýär. Şonun için halkım yüzlönýän. Size her zaman aýtýas, ayağa kalkın. Öz taleplerinizi soran. Biz bir yerde oyuncak oynamaya çıkamız o. Öz sadece halklar hak hukuklarımız talep etmek için biz bir yerde görüşüyoruz, çıkacağız, gepleyeceğiz, düşündüreceğiz. Halkım oturma, ayağa kalın. Öz haklarımızı talep edelim. Beydip izdirmeyelim özümüzü. Onların yukarıdakiler oturanlar işleyecek olsa işlesinler, işlemese de halka aydıp gitmeli, yerine vermeli, işleyecek adamlara vermeli. Adamları böyle kösemeye hakları yok onların. İşte benim diyeceklerim bu. Sağ olun. Inni sözü Зарина verýär. Зарина, вы можете на русском сказать, что вы можете пожелать нашему народу, что вы можете посоветовать? Я хочу также пожелать своему народу, как вы себя пожелали. Во-первых, не нужно бояться, надо бороться за свои права, за своих детей, за все, за наш Туркменистан. Мы не должны сидеть. Понимаете, дорогой мой народ Тюмени. Мы здесь боремся, вы давайте нам тоже поддержку. Каждый может так все произойти. Спасибо. Я слово хочу предоставить Мыйрали. Мыйрали. Diyecek koyacaklarım olsa yine her diyebilirler. Eyleşler. Hani lafı tabiri caizse mümkün olsa Türkçe diyeyim. Türkiye'de bir tek vatandaşlarımız var, dostlarımız, kardeşlerimiz sağ olsunlar. Dememiz o ki o gün dünyanın düzeni değişirken Türkmenistan'daki düzen niye değişmesin? Türkmenistan'daki yağda inanma ütkömesin. Почему ситуация в мире, когда меняется, почему бы и нам в Туркменистане ее взять, не изменить? Ведь историю делают люди. 100 лет назад делали наши деды. Им было тогда по 18, по 20, по 40 и по 50 лет. И значит, сегодня наша очередь. Bizim gezegimiz просто birleşmeli, bir ideya, bir maksatnama esası halkın problemasını, çivanını, kökü bilen koparmalı. Törenäki onu konuşanı kömekçisi bilen şonuň bilen Türkmenistanda problema oturýar. Düşmanyň sany 20'e de ýetenek. Allah ýarymyz bolsun. Gurbanlyk bayramy Türkmenistanda toý bolsun inşallah. O dileklerde bolaydyk. Amin. Sağ olun. Indi men sözü Musa berýän. Musa, sizin aýtjak goýaklaryňyz bolsa baş üstüne. Türkmenistanda diktatura adamlaryň halkın pasiyonluğundan şu diktatura emele geldi. Şimdi aktivlik derecesini görkezmek vakti geldi. Biz eğer de aktif olsak hukman suratı öz maksadımıza yeteriz.
Türkmenistan'da kanun yok diye, yani Türkmenistan'da kanun var, kanunu işleyen adam yok. Her işte yağlı adam bolsa şol sistemi işlep başlıyor. Her adam işletmeni başarmalı şol kanunu. Başta belki işledip olmaz o kanunları. Kıyınçılıktan geçer. Ondan yavaş-yavaştan has ulu derecede, onat derecede şol işlemeni sisteme girdiğinde yurt ülke. Aziz halkım ruhtan düşman, unamdan kaçman, birleşip şol sisteme ülkeleri ve öz maksatımıza yeteli. Sağ olun. Ruhtan düşman vatandaşlar. Sağ olun Musa. Benim özlerimde bellak geçirtmeli. Hormatly vatandaşlar, dünyada, şu bizim oturan dünyamızda en kımmatlı da vakttir. Vakttan son en kımmatlı da adatlıktır. Siz belli bir vakta adat doğulayın. Siz belli bir vakta ölüp gidiyin. Şu adat doğulup, belli bir vakta ölüp gidende, gulyalı olup ölüp gidenin, bütün ömrün kül oluyor. Bizim tek ömrümüzde bir gedegen öz adatlığımıza görüş göründü. Şonun Türkmenistan en bir yankı ağır yağlarda getiriyor. Bütün devletler Türkmenistan'ın mazhar hükmünü getiriyor. En ervet zat bağ olsa dünyada yine siz Türkmenistan yağlı olursanız deyip parlamentlarda aydılıyor. Şu mazharaçılığa biz bardık. Biz şu Göktepe alatından son öz adatlığımıza, öz karıştırılığımıza görüş göründü. Beyik vatandaşlık uruşuna ata-babalarımız uruşu gitti. Sovyet Soyuzu'nun devletini qorak gittiler. O devletim yok yani. Türkmenistan için her kim öz adatlığı için görüş göründü. Türkmenistan'ın tarihinden bolmadıklardır. İnni vakti geldi. Bizim halk olmalı, beyleki adat halklar yani. Hemmeler şunu kottan geçiyor. Hemme halklar. Halk bolacak olsam hükman adatlık almalı ve şunu kottan geçmeli. Adatlıkta yaşar yani. Bizim tek adatlıkta yaşak görünmek. Demek biz şundan geçmedek biz adat halkların hatırını giyebiliriz. O bir topor yallaklar, bir topor öğünü unutup bilmeyen süpük Türkmen başı deydi, Kurmanoğlu deydi, o Serdar Akmak olur dinleme. Olur size dine kulçuluk eltiyar. Allah kelleğiniz aylap dine qadağançılığı ve kulçuluk. Biz adat doğru. Biz adat yaşamalı. Şoň üçin men size hemmäňizi adatlığınız için görüşmeye çağırıyorum. Birinci adım öz haklarınız için görüşmeli. Çağan, enatan, özün haklarınız için. Ülkerim Kerimov Yusuf bizim kahraman oğlumuz. Ağır ýagdaýda bolsa, beýleki onça taýygyp, gillenip ýatardy. Öňe çykyp, ýagdaýyny aýdyp, gaharyna ağlap, ine men da kansa gitjek diýip duran oğlum. Şol ýaly doýan adamlar köp. Biz birleşmeli. Adatlığımızı almak için biz birleşmeli. Şoň üçin men size arzu edýär. Birinji agly birlik, ikinji jandalyk we adatlyk. Şunun bilen biz efirimizi oturýar, hormatly vatandaşlar. Gijaňyz rahat bolsun. Indiki gepleşiklere çeldi. Sağ olun. Hoş sağ olun.